Suw yetmezçiligi Türkmenistanda ýylatyň ýüzüňiz bolýan iň ýiti meselesi bolmagynda galýar. Köp adama arasy agyz suwy el ýeterli däl şäherde suw üçinçiligi ýygyderli kesilýär. Owa ýerlerinde köplenç merkezleşdirilen suw üçinçiligi ýok. Häzirki wagtda ykdysady çökkünlik we ýylatyň garyplaşmagy derarly köpler agyz suwuny satyn almak mümkinçiliginden hem mahrum bolýar. Şunlar Türkmenistanyň günbatarynda suw üçinçiligi düýpden yaramazlaşdy azatlygyň welaýaty habarçysynyň sözlerine görä Türkmenbaşy şäheriniň birnäçe etraplarynda şol sandy birinji, ikinji, üçünji, kiçi etrapçasynda şeýle hem Gyýanyda we Hazarda suw ýaşaýyş çaýlary 2 günde bir gezek ýerden 8-de 30 minutyň dowamında berilýär. Bu wagt aralygynda 30 litrlik gaby zordan doldurup bolýar. Suw basyşy we hili gatypes. Habarçynyň sözlerine görä suw üçinçiliginiň öňküsünden hem adalmagy bir ay töweregi dowam edýär. Mundan ozal suw ýarym sagatlyk berilen hem bolsa günüň dowamında 2 edek ýerden 8-den 8:30-a çenli hem agşam 5:30-dan 6-a çenli bolýardy. Balkan vilayetinde we umuman tutuş ýurtda suw üçinçiligi meselesi onlar çyl bäri çözülmän galýar. Häzirki wagtda Türkmenbaşy etrafy 2 sany suw arassalyjy kärhana we 3 sany suw basyş desgaty bilen öpçün edilýär. Deňiz suwlaryny arassalyan kärhanalaryň biri Awada kurort meýdançasynyň töweregindäki baglary suwarmak üçin ulanylýar. Bu arada 8-nji aprelde azatlygyň yerli habarçylarynyň biri gürrüň berdi. Ýurdun ýol başçylary suw arassalyjy desgalaryň gurulýanlygyny aýdyp, problemanyň geremini ikrar etmeýärler. 30 ýylyň içinde ýurtda şol sandy paýtagtyň töwereklerinde we Balkan vilayetinde suw öndürmek we arassalamak üçin desgalar guruldy. Emma azatlygyň habarçylarynyň hem yerli hünärmenleriň sözlerine görä, täze gurulan desgalar esasan köşklere, çüýdürümlere we gymmat bahaly täze binalara hyzmat edýär. Ýylat köpçüliginiň ýaşaýan ýerleriniň aglaba bölegi köne kärhanalaryň hatabyna köplenç könelşen we tandan çykan enjamlar bilen öpçün edilýär. Ondan başga da suw arassylayan şol sanda Balkandaky deňiz suwuny arassylayan zawodlaryň köpüsi doly kuwatda işlemeýär we olaryň öndürýän suwy gaplara gaplanyp satylýar. Şeýle suwuň bahasy hem gitdigiçe ýokarlanýar. Azatlygyň habarçylary agyz suwuň bahasynyň ortaça 25% ýokarlanandygyny habar berdiler. Hususan da Aşgabatda 5 litrlik çüýşe suwuň bahasy 6 manatdan 8 manata çenli ýokarlandy. Deňeşdirme üçin 3,5 ýylyň dowamında şol bir suwuň bahasy 100% ýokarlanypdy. Türkmenbaşyda 5 litrlik gaply suwuň bahasy häzir 14 manat, 20 litrlik gabyň bahasy 25 manat. 10 ýyllyklaryň dowamında şäherlerde ýaşaýyş çaýlaryň merkezleşdirilen suw üçinçiligi ýygyderli kesilýär. Käbir ýerlerde günüň dowamında adaty ýagdaýda diňe birnäçe sagydyň dowamında berilýär. Köp ýyl bäri ýurduň owalarynda bolsa agyz suwy düýpden ýok. Ýylat bu meseleni öz başdak çözmeli bolýar. Şol sanda suwy satyn almaly bolýar. Iň meşhur çözügüt suw howdanyny gurup suwy ulagly getirtmekden ibarat bolýar. Döwlet tarapyndan suw üçinçiligi göz öňünde tutulmadyk owalaryň ýaşaýjylary öz hasabyna aýda 2 edek suw getirýärler. Suw satyn almagy maddi mümkinçiligi bolmadyk maşgalalar suwsuz kösenýärler. Marada bir suw daşaýjy ulagyň bahasy 90 manat, suw üçin naq tölemeli. Dekabr aýynda Mary vilayatynyň häkimliginden kömek sorap köpçülik bolup baran birnäçe owanyň ýaşaýjylary suw problemasyny çözmegi hem sorapdy. Issy we gurak howaly Türkmenistanyň şäherleriniň we ýaşaýyş ýerleriniň infrastrukturasynda ýylady üçin muht agyz suwly çeşmeler göz öňünde tutulmaýar. Şäheriň köçelerinde odaldan bäri bar bolan suw çüwdürümleri we krantlary häkimetleriň geçirýän guruluşyk we awadandyryş işleriniň çäginde goparyp ýok edipdiler. Merkezleşdirilen suw üçinçiligi bilen baglanyşykly problemalaryň fonunda ýurdun häkimetleri suw baýlyklaryň ýylat tarapyndan hususy ulanylmagyna gözegçiligi hem artdyrdylar. 2019-njy ýylda Türkmenistanyň Döwlet Geologiýa Gözegçilik Gullugy ýerasty suw guýularyň bellige alynmagy barada kararyny kabul etdi. Suw yetmezçiligi Türkmenistanyň owu hojalygynda hem esasy problema bolýar. Köp ýyllaryň dowamında suwaryş üçin suw yetmezçiligi topragyň şowarlanmagyna, hasylyň yaramazlaşmagyna we daşky gurşawyň zaýalanmagyna sebäp bolýar. Türkmenistanda suw yetmezçiligi bilen bilelikde dürli ýyllarda ýüzlerçe çüwdürüm guruldy we ýene gurulýar. Aşgabat suw çüwdürümleriniň sany we uly göwrümi boýunça Guinness rekordlar kitabyna hem girdi. 2019-njy ýylda Türkmenistan dünýäde aşy suw yetmezçiliginden ejir çekken ýurtlaryň hataryna goşuldy. Bütün dünýä Terişdeler Instituty tarapyndan çap edilen suw töwekkülçiligi baradaky hatawata görä Türkmenistan aşy suw yetmezçiligini baştan geçirýän 17 ýurdun hataryna ýerýär.